Ertiriniz hayırlı bolsun. Irrak duraýdymyzmy? Saada maýydy boldy. Irrak turup taýýarlap bolanokmuş datlary. Me daýda çaýyňyz. Näme azoýdyň? Dollar üstüne. Sowapdyra bu çaý. Taşmyny? Gow sen omurşa. Ağlat geçtin. Göz yaşın yannak bilen sıfırsın. Kurwana ulum bir saatdan şaşatga kalmam Hudaý bolsa bakay daýalmy? Öyle bar gidaýar taýarlanyň. Bartanyň taýarlan hemmemiz bilejegi deli. Bolýar şol işlemi dynaýyn häzir. Ýok, oturversin gelin öýde. Özümüzi gideriz. Erkime menen bir zat gerek. Yaranıp bolun olyken. Biz ýalylar bäri gelişem noktere. Taňam anlatýarsyňyzmy daýda? Şuna işte gaty ýadadym. Şun aýlyk günni, aýlyk geçdimi ka? Hawa. Bergi da bir zat. Ece. Soğuk dünya, näçe ýaşadymam ýaşamakdan doýman ölýär. Ece men ýadadım, ýaşasym menen okşal öýdü. Näme boldy, ýollaşyň bir zat diýdimi? Gaýnym. Mem ýok ece, azatlyk aberkinlik köp ece. Ýelimi paýlaşyp mene bolýansam gök ece. Bu ýoly sen oğlumdan başga ýok ece. Ece. Diyen vaktıma yetiştirmedin, bolaya gitmeli yerim var ha o. Bola şunu. Emeler dakıştırdılar gibi. Şimdi şu ara yemenin bolay bolay işlerler. Bola men giz alım, Ahmet ağa gitme, bulasa yetiştirayım. Tavır edelim. Dur çağır. Bıraktım. Yetiştik ne diyorsun? Şu atı yaptı. Tomrak de bu mu? Ben yetiştirip vereyim aşım. Ben berçağım doğru yetiştirdim öyle al. Ben sana nadetme. Var git. Ha yetiştir çok dolu ya, saltırak dolu. Neyse ot da nereye alak durmaz mı hoş görüp de. Bir çağa atadım bu yüzden şuradan. Elme bağırmak görünüyor olacak. Dolmayala ya. Ot da bola. Kaka tuvalım içeriye biter. Yürü bir şey. Bu başarı yemin var. Başarı ot. Bu mu yedin? Kahvenin içinden meyve çözümlerin o. Sen Süper kolalım. gel bir. Kaka, bu dünyada sen beni kime vadım kaka. Yıkılıp yalnız bu derdimle sen barka. Hiç izlemez kanatım sen men arkam. Kaka, kaka, bu dünyada sen beni kime vadım kaka. Yıkılıp yalnız mı derdimle sen bakan. Ezilmeme kanatım sen ben arkam. Kaka, olmadan sat bize kenva dur etti yorumlar. Ezildi asla karaman yürüdüm şol bir kuşumda. Begenç. Hı? İkinni vaktam alıp var ya. Durduk değil mi? Duracak. Durayda. İyiyim ki ne oluyor mu? Hava. Nurtan tutamadık ağrım. Ya da gelen sana yesin niyeydim. Ertirden hemen nesip olsa orada başlayan. Ertirden nesip olsa. Kimde mağdımızı beklerse.
Pul berseň azawlap mazyna gidip bir tatlar aýtsan. Aýlyga ma gelmedi Arzu. Bir gün gelmeli. Ekibedenen ertire çıkalı inşallah. Allah'ın berenen bazı nımatımızdan bekleýär höýdek. Bir konuşuk oňşuget nesip bolsa hasam gowdatlarla agdym bekler. Gayrat et sabrlyca bol. Esasam kiminiň agdy berligimizden. Kimimiz agdy berip bolsak arskalamdan döwletimizden bolar. Nesip edenden. Bolýa beýinç barny şükür etgen nesip bolsa şoňulan oňşaýar. Bara nime işlemedin? Alya? Alo, salam beýinç. Salam. Onu beýinç, jaňa dipdiň şu aýdyň geçýän hatçyny bir işläp beren diýip şonu işlerler geçen bir beýinç. Taňary alkabyn. Bilen kap bor sawrun saman. Bolýa, taňary alkabyn. Tamam işler. Allah jana şükürler bolsun. Aýlygam mesdi. Ardo degen rey. Ardo? Aýlyk kestikden geldi. Ay, gowdony. Awa. Daýdy ýa-da ýeti. Madina var kaydayın balyamy. Bolýa. Pul çeken gerek tartamda mak geljek. Bar. Balya. Salam. Salam. Bana kabul olsun paketlerimizden gerekti. Bar, ulsu mu ya kiçisi mi? Ulu razmer gerek bana. Näçe tanak? Bana var da Çin bilen 200 tanak bolsa bolýar. Bar, yorum gorkodyň. Bärde. Ne sizin diýen paketiniz? Gowaken. Baka näçe kadar? 5 manat. Bolýar bana 200 tanak berýär. Bolýar. Sağ olun, gelip durum. Cennet, näçe olalan paket olmasakdan? Bir dar boldum şowar telefondan. Telefonum täzelätdim gelýär. Bu däklen soňa bardyr. Enejan, ödüm bilerim. Bolýar. Ece salam, gowmýa delaňyz. Hawa Hudaýa şükür eje. Ertireme kakymyň gidenine bir ýyl bolýar. Hawa şu wagt şoňa ertir bir sadakaçyk paýlamak üçin kagazdan paket aldım. Hawa. Boluversin eje, pulun bir zady bolar, alad etme. Ertekin bir sowal nesip bolsa. Bor eje, men wagtym ýok, häzir barýana bar. Habarlaşar sonra. Başlaň. Dinleýän dogan? Men sizin eýdiňizden çykdym. Ýanky paketleri men size ýalňyş bahadan berip duryn. Ýörüň, magadynymda baralyň, men size düzeltip bereýin. Bolýar.